بسم الله الرحمن الرحيم. Ahli sünnet Hanefi mezhebin bir ulukhan fetva kitabı Dünyak Adiye İran El-Mevsuat el-Fiqhiyet el-Kuveytiye Hanefi mezhepten. Şunna ulamalar aydiye metin okuyup vermeyin. Tamamı ulamalar muttefak diptir. Eğer bir nefer bir günahi etse, ya bir venneden bir aybi tafılsa, ya şu venne bir ayağıta yakında bir ulukhan günah murtekep bolsa, özde fasat bilen, telekilik bilen, yakası bellilik bilen ma'ruf olmadık suvatına hemme musulmanların boynuna lazım deyip de şonu örtmeliyipdir. Qazik da etmek icazası yok, padişah da etmek icazası yok, öz mahallesindeki yaşlılık da etmek icazası yok deyipdir. Basırmak şon vazifesi deyipdir. Mevsuat el-Fiqhiyet el-Kuveytiye. Ulukhan fetva kitaplardan, ehl-i sünnetin muteber kitaplarından aydiya, biz hemsayan görýäňden bir ayıp bolupdyr. Görýän arassaja oğlan bir zat edapdyr, örtmän goruna düş. Bir moga da sen örtmesen, o da milletin arasına boljon bollu diýäkimde gidip hotgoşy ýadasa, gatyl günahkarçylygy bardyr, sen kıyamatda mesuliyetin bardyr. O palany gyz bilen palany oğlan gezipdir da, o palany bilen arassaja gyzmyşdyk, o da arassaja oğlanmyşdyk, görüp dursan irtibatyna meşruhsy barmyşdyk, sen örtmeksen vazifen. Bir moga da on jaýasan, oňusyna da kepler getiräkamda bula haram ýatypdyr, bir zat etapdyr diýäsen, o da hotgoşy ýetse kıyamatda gatyl bolup turarsyň. Şumen kişi kefaýetjek bolýan taraf hotgoşy edamasyn şo. Hemmesinin mesuliyeti bardır ey musulman doğan. Onun için başarsak örtecek bolaýlyň. Ertäk gün öz oglugyzyň da barahym, öz agtyk çawlygyň da barahym, öz zenanaň da barahym. Bula aýagy taýsa, Hudaý Taala musulmanlaryň ýüregine goýar, onu örterler. Pes ikilenji bilmezdadyň musulmanlaryň arasynda bir nefer awal gowul birden aýagy taýasa örtmän goruna düşmelipdir wazife. Üçüncüsü Hudaý Taala aýdypdyr: "İnnellezîne yuhibbuna en teşi'al fâhişetu fillezîne âmenû lehum azabun alimun fid dunya vel ahire." Bir moga bir musulman bir günah edasa dipdir Allah Taala. Bir de şon hewasy wa, entek edenaka. Hewasy wa şon ýaýratjakdan, şon awareň dökjakdan, eşitdiňmi dip bulutuz etjakdan, şeriýetiň wesilesi bilen teksir etjakdan şo bidara habary, dünýede de şoňa azap beren, kıyamatda da azap beren dipdir Allah Taala. Musulman adam bir günah etse eýem örtmän goruna düşmeli bolarsyňyz dipdir. Onun üçin Peygamberimiz näme diýär? Şu aýet-i kerimeň tefsirini aýtdy Peygamberimiz: "Amilul fahişe vellezî yeşi'uha fil ismi sawa." Bir teleket ýan adam bolsa dipdir. Bir nefer de şon bulutuza dahymda hemme kişi ýaýrasa, telegramyň wesilesi bilen hemme kişi ýaýradasa, ikisiniň günäsi depbedessen dipdir. Taraf zina edipdir. Sen zina habar ýaýradasaň, özüň zinakar bolup turarsyň dipdir Peygamberimiz kıyamatda. Näme diýip musulman dogany örtmeýän dipdir. Şayet bir defa etsin, ökünüp oturan bolsun. Şayet cahannýan şu edinişine narahat bol, Hudaý Taala tawba edip gizi yatmayan bolsun. Nämeden şin bir zada tutakamda çykaryp goýberýän, kıyamata çelýän o benden serbezir edýän. Amilul fahişe vellezî yeşi'uha fil ismi sawa. Telekiş edýän adam, onu teksir edýän adam ikisi kıyamatda biýabry bolup turar diýipdir Peygamberimiz. Bir hekaýe deýin, bir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň siratynyň bir gurrun aýdyň, tamam bolýaşy bilen. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Miraç gecesinde 7 kat asman teýdäkimde cennete de aýlanýan, cehenneme de aýlanýan, mübarek Hudaý Taalaň huzuruna baryp Allah Taala bilen kepleşip izine gaýtdy. Ohm peýgamberane ulul azm diýip eşdenlersiňiz, şu 7 kat asmanyň her gatyna bir peýgamber bar. Hazrat Adem ýalyk, Hazrat İsa jan ýalyk, Hazrat Musa jan ýalyk, Hazrat İbrahim jan ýalyk, Hazrat İdris jan ýalyk. Mübarek peygamberler başı her kat asmana bir dana va peygamberimiz sataşıpdyr. Şu kat asmalardan sataşanny Hazreti İsa sataşıpdyr Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ey musulman dogan, Hazreti İsa'nın zindegisinden bir muhtasar aýdyp bereyim. Hazreti İsa'jan bitir dervişmişdik. Yerin gözünde bir dana eşeği varmışdyk. Öz zindegisi bilen peygamber adamahym. Peygamberler hemmesi kıyamatda setderset cenneti. Havasyň cemetde gulagas. Peygamberlerin hemmesi kıyamatda cenneti, peygamberlerin emden günäsi ýok. Emma Hazreti İsa'ny terör etjek bolýarlar, munda dara aşşak bolýarlar. Dara aşşak bolanny Allah Taala Hazreti İsa'ny göňe çekýär. Näme? Inni wagtyň boldy sen. Oý cennetde ýaşa. Kıyamat golaýlaryna ahir zaman peýgamberiň ummatyna ýary bolarsyň. İşte Hazreti Mehdi gelende Hazreti İsa da asmandan geljek da Allah Taala asl hikmeti
asıl etcek hedefini ememiştik. Hazreti İsa'nın akdağımda cennette yaşayıp kıyamet kılıyla yerine getirecekmiştik. Ama Hazreti İsa'nın cennete salmanlar. Bir daha sebepli. Hazreti İsa şu asmalarda şu maddada kıyamete çelimde duracak, Hazreti Mehdi'lerini yere girecek. Näme deyip şu verilen cennete salmandırlar? Ey Müslüman doğan, Hazreti İsa bir vaqtda öz yoldaşından bir igna alıptır. Könüne tikecek bolup. O hem şu ignani tevil verecek bolupdur, yetişmeyenler. Bana kafirler toful akamda bir kümes alıp beni qab akamda damağını salacak bolupdurlar. Birbirine de yetişmeyenler amanatın tevil vermeyene. O hem göğüne karşın Huday Teala ferişten vesilesinden çekiptir da ey maşıda ba elini yanına da şu amanat bir igna var. Allah Teala muhakeme alıptır. Ey İsa yanındaki igna näme deyiptir. Onda falan mennanki deyiptir. Onda sen cennete girip bilmeyen deyiptir. Madem ki adamların hakkı var sen yanında. İşte kıyamet bolar. Yere gidersin, Hazreti Mehdi bilen kafirle bilen görüşersin. Ondan sonra kıyamet bolar. Kıyamette mahkemeye edri ilahi icra bolar. O venne de diýerler, şonda birden ignasinden çim näme alsa alar, ondan sonra cennet senki deyiptir. Ey Müslüman doğru ulukan peygamber adam cennetten alqalyan bolsa, näçe sen Müslümana muzahimet icad edeceksin? Näme deyip gıybet edeceksin şonu? Näme deyip ayağından asılacak? Näme deyip şonu hedefinden alqalacaksın? Bir igne geçilmeyen şu mahal. Bir livansu geçirilmeyen bir erzişler aramızda bir bolup duran zat geç göverilýär. Allah Taala şonu ýalak saadatlar öz peygamberlerini tutýan bolsa, men bilen sen ýakam ey Müslüman tutulup ýatyr kıyamatda. Her kimi ki zulm ediyen bolsa, her kimi ki eziyet berýän bolsa, ähli sünnetde eziyet diýdi, bayat musulmany barakamda, ýykakamda diýişin damağına tıkmak, gözünü kör edip onu damağını çalmaklygy zulm diýmeýär. Ähli sünnetde näme diýär? Dini İslamda ulukhan gurrun. Kanun edip bereň. Zulmyň hatda aqalyn din İslamda sanana näme diýär? Eger bir musulmanda onuň musibet düşen bolsa, sen şu musibet düşmedik bolsa, meselen musulmanda onuň körmüşdik, emma Hudaý Taala sen gözüň almandyr. Şoň ýanyna barakamda gözüňe şükretmeklige ezadan ýok diýipdir. Nämeden şeýim sen gözüň şükreden kişi bolup şatada, özüň şakir bolan kişi bolakamda musulmanda onuň ýüregini narahat etjek, o wenne bireme narahatik düşsek, gama düşsek, onun üçin şu da zulm etmeler diýipdir. Ähli sünnetde şun ýalak riz zatlarda Hudaý Taala zulm hesap etdi. Ey musulman doğan. Pes öz Hazreti İsa şumaly asmanyna düşüp benne. Birisi evine sebepli. İşte Hazreti Mehdi gelenler şo bilen bile jeng etmeli. Ondan sonra hemme kiş dünýeden geçmeli. Ondan sonra täze dirilmeli. Kıyamatda terazyň başyna hemme kiş barmaly, ýanky evine ýetide barmaly. O hem Allah Taala görmeli näme etjek şonu. Geçmeyen ise Hazreti İsa'nın sogabından şoňa da berilmeli. Günäda ha, emma hakkun nas bolan bayat bermeli. Pes peygamberler hakkun nas sebepli tutulýan bolsa ey musulman, biziň da ýakamyz günümüz ikinni ha. Hem saýaňa eziyet berip dursaň, ondan şeýle Hazreti Mahtumul İşan aýdýar, "Ewin qara, ardyň gözle, hoş sözüň di, gahryn gizle. Sözler bilsen ýaxşy sözler halk ýamanyň bihidatydyr" diýär. Başarsaň ýaxşy sözler, başarsaň hemişe musulman adam peygamberimiz özüň bagyal bolmalydyr. Etegin otykanda keyfe duwatyň, iwatykanda keyfe duwatyň. چیک دو واسه سیج جوال یادا شانی حال ولپتر. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.